Arada soralýan gürrüňiň birisi ki, aýa namazy be namy namazy howf bamy? Türkmen iliň arasynda sen görýändirsiň ki, birini eltipde gabra jaýlanyndan soram howf namaz okyň diýip aýtýandyrlar. Onsoň şol fezaili amalla Molana Muhammet Zekeriýa Kandehlewi rahmetullahi aleýh hem muhaddis hem fakyh adam bu-da ez jümle fezail bolansoň şo taýda getiripdir şuny sahabadan. Sahaba dessur berýär, ki men ölemden soňram gyk-çyk etmäň, narahatçylyk salmaň. Aglamaklyga ejaza bar biri ölende, Ýöne aglamaklyk näme bir göz ýaş dökmeklik. Ogluň ölüpdir, gyzyň ölüpdir, eneň ölüpdir, ataň ölüpdir, dostuň aýrylypdyr. Şu taýda göz ýaş edip-de bar ahym gyk-çyk etmän aglanyň hiç bir aýby ýok ýani. Onsoň şu taýda sahaba diýýär, soňra men gömelerinden soňram maňa iki rekat nefil namaz okyp-da doga ediň diýýär, bilýäňmi? Şo nefil namaz şo. Ýöne çizi benamy namazy howf diýip o taýda at goýulmapdyr. Emma çüňki şo gabryň howfundan zadyndan Şony amanda sakla ýa Alla diýip doga etmekligi şu sahaba buýrupdyr. Türkmenler şoňa namazy howf at dakypdyr. Hom sadaja bara hem eger bir adam jaýlanandan soram iki rekat nefil namaz diýip durýarsyň da, nefil namaz Allahu ekber diýip durýarsyň, namazyňy okaýarsyň, ondan soram näme etýän şu ölä doga etmeklik şu suratynda şu namazy okamaklyk da bir mustahap zat, sogap zat hiç bir irat ýok ýani. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.